Altynjy jelese Feth-i Şamyň dessanlaryndan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain Dini dessanlardan, diniň gürrüňlerinden näme yzarlanylýar? Indi bir saňa Ulamalaryň aýtýan zadyndan bir mukdar elm hasyl bolýar. Maglumatyň artýar. Bilýän zatlaň köpelýär. Bulaň hemmesinden asyl biziň yzarlanýan zat şi dini jeleselere gelip oturmaklykdan näme imanymyzyň kuwwaty. Ýürekde bir ynanç bar. Şo ynanç dogrulanmaly. We şo ynanç öz duran ýagdaýyndan günbe-gün ösüp gitmeli, güýçlenmeli. Imanyň kuwwaty gaty bir möhüm zat. Hom sahabalar Pygamberimiziň ýaranlary şony düşünip, Seýi Buharyda rowaýat gelýär, Hezreti Muaz razyýallahu anhu öz ýaranlaryndan çagyrýar, Ijlis bina nu'min sa'aten diýýär. Gel biraz oturaýly, iman täzeläýli diýýär. Çünki iman könelýän zat. Şu dünýede älem-jahanda her näme bolsa, olarda hiç zat bagy däl-de. Kitap bolsun, mobaýl bolsun, maşyn bolsun, motor bolsun, şu bagy zat ýok. Günbe-gün fersuda bolup, hatda şu gyzyl kümüş ýüki dakylýarlar-a, iki ýyl dakylan soň barda çek, şo-da özlüginde ýonulyp, inçelip, parh etýär şo. Hiç bir zat öz ýagdaýynda däl. Şo sen arassaja bir motor alýaň. Şo motory sen iki ýyl saklasaň öňki motor däl. Onsoň şol gawdan gaw zady ele getirmeklik-de din ugurda gerek. Bize gaw ahlak gerek, gaw iman gerek, gaw edep gerek, gaw hormat gerek, gaw ylym gerek, gaw töwekgil gerek. Ýöne şu zatlary ele getiren soňra saklamaklyk-da gerek. Şu asyl bir güýçli saklanmaly zadyň biri näme? Iman. Iman gorylmaly zat, iman saklanmaly zat, iman kuwwat bermeli zat. Sadaja bärdäki mysal bolsa sen şo motor alyp dursuň. Sen şo motor şu duran ýerinde dursa, özi şu durşuna-da günbe-gün poslap urýar. Içinden daşyndan gürrüň tapýar şo. Sen ýuwaş açdan-da bilýärsiň, onda-da şoňa zol ýagyny berip durmaly, otasyny grisläp durmaly, ýelini gözläp durmaly. Hulasy sen şony inläp durmaly. Maşyn-da şeýle. Ýöne maşyn münüp gezip ýaň, münüp gezdirmeýär saňa. Şol maşyny maşynlygyny saklajak bolsaň, sen-de eşek ýaly münjek bolsaň, şoňa edilmeli harç bar, edilmeli gulluk bar, çekilmeli zähmet bar. Olam aýny şo suratynda iman-da şeýle. Sahaba-da şoň hakykatyny düşünipdirler. Pygamberiň ýanyna näme diýýär? Ijlis bina, gel oturaýyn, biz bilen otur diýýär. Nu'min sa'aten. Biraz iman getireýli, ýagny iman täzeläýli diýip aýtdygy-da. Hazreti Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Adamzadyň kalbyndan gürrüň beripdir-de. Kalp imanyň jaýy. Onda adamzadyň kalby diýe, imanly adamyň kalby diýe il serçe ýalak diýipdir. Sen serçäniň özi şo tiriň üstünde otyr-da tiriň üstünde. Asyl bir ýerde durýan däldir. Jyrt edip bilek böker, jyrt edip bilek böker, jyrt edip etek böker, jyrt-da göge miner. Bir ýerde durýan däldir diýýär. Onsoň iman-da şeýle bir ýagdaý. Ýa sen şo tamana. Essalamu aleýkum. Waleýkim salam. Gel beri. Ýa sen şo tamana pamyk ekýäň. Ekerançylyk ekýäň. Maşallah. Osam Sagam. Hoş geldin. Osam şol ekerançylygy ekip däneň gawy, ýeriň gawy, tohumyň gawy, suwuň gawy. Özi gawda gögeripdir ha. Boldumy? Bolana. Näme etmeli? Otarmaly bolýar. Ýogsam saňa miwe bermeýär. Iman-da şeýle. Imanyň gapdalyndan weswese gelýär. Imanyň gapdalyndan şek gelýär. Imanyň gapdalyndan kynçylyk gelýär. Imanyň gapdalyndan zähmet gelýär. Şu imany-da gorymaklyk gerekýär. Ýogsam malahym iman öz imanlygynda galmaýar. Pygamber Huda sallallahu mübarek hadysy bar. Eýni bir demriň poslaýşy ýalak imany poslaýar diýipdir. Demir poslaýar diýmek demir Allah Taala Kuranda bir fihi ba'sun şedid gaty bir kuwwat bar diýýär demirde. Demir de şoňa bir demir üstüne münüp gezip ýören adamlar. Nöwesi depe duwaş depe. Demir bilen dudaşy. Emma şu demir de eger suwa giriberse, indelmese, gorylmasa, özi soň sen şeýle egriltseň bolýar şu ganymat demiri. Poslapdyr-da, demirliginde galmaýar. Oň Pygamber Hudaýdan şu imany şu demre meňzetipdir, köne parça meňzetipdir. Şu poslaýan, könelýän zat. Onsoň Pygamber Hudaýdan näme diýýär? Jeddidu imanakum diýipdir. Imanyňyzy täzeläň diýýär Pygamber Hudaýdan. Iman nähili täzelenýär şol Huda? Iman poslaýar diýipdir. Iman täzelemek nähili diýipdir? Pygamberimiz iki zat aýdypdyr. Biri ölümi ýatlaň diýipdir. Bir-de Kuran okaň diýipdir. Indi şu gepi pygamber sahabalara aýtýar bilýäňmi? Olar pygamber sen Kuran oky diýýärler, Kuran düşünýärler. Kuran düşünip okaýan sen iman täzeleýän zatda. Bir-de ölümi ýatlamaklyk, hakka aýt diýeni öljegiňe fikr etmeklik, oturyp bar ahy Şu ölümi ýatlamaklyk, Hakga şoň ünsüň berip şo ugra girmeklik. Sebäbi şo 24 sagatda biz näçe dagyga hiç kim aýtmak gerek däl, her kim özi Hudaýyň hakyna näçe dagy ölüme fikir bar şu wagt. Pygamberimiz aýtdy iman könelýär diýýär. Jeddidu imanakum, imanyňyzy täzeläň diýýär. Nähili täzeme ýa Resulallah? Ölüm ýatlaň, Kuran okaýyň diýýär. Kuran musulman şu wagt güne näçe daýy okaýar? Täze bir güne bir para okaýsyn. Kurandan bir kelime düşünýärmi? Ölüm näçe daýy gürrüň bolýar? Onsoň aýtjak bolýanym, biz gaty ehtiýajymyz bar imanymyzy täzelemäne. Imandan gürrüň etmeklik. Onsoň şu aşy nälekem sahabalaryň dessany naşy. Sahabanyň dessany, Şunda näme bar? Şunda Allah Tagaladan, Pygambermizden, Hudaý Tagalaň razy bolan ynsanlaryndan gürrüň bar. Şolardan gürrüň edende näme bolýar? Inde zikris-salihin tenzilur-rahme gelýär. Gawy adamlardan, ýagny bir adamlar ki, Hudaý Tagalaň ýanynda gawy. Ýöne palany gawy diýenimiz däl-de, Allah Tagala şolara möhür urupdyr, men razy şolardan diýipdir. Şol ýaly hudaýlykly adam bilen gürrüň etmeklik Allataň rahmatyny inderýär diýýär şo tagt. Haýsy bir ýerde diniň gürrüň bolsa perişde rahmatly gelýände diýýär, gabaýaly diýýär şo jemi. Oň şeýle şeýle göňe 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 gidip o arşa barýarlar diýýär. Allah jelle jelaluhu hemme zatdan habarly soraýar diýýär. Näme üçin geldiňiz, nirden gelýäňiz diýip. Onda ýa Rabbi ýa şeýle şeýle jelese bar, senden gürrüň bolýar, jennetden gürrüň bolýar, jähennemden gürrüň bolýar. Bu uzak dessan. Allah Taala şu jeleseniň berekedine günäler bagyşlajak diýipdir. Haýsy günäler? Sagyry günäler. O şu perişdeleriň mahulla perişdeler hem oturyşýar biz bilen şolar. Otam şu oturyşaňda türkmen näme diýýär? Gawun gawundan reňk alar diýipdir. Täsir goýýar şo tam. Gawy adamdan gürrüň bolanda şu bir bize rahmat inýär, sebäp bolýar näme? Imanyň kuwwat tapmaklygyna. Oň asly bize näme gerek? Kuwwatly iman gerek ýa. Kuwwatly iman gerek. Şu imany pikirini etmeli, imany täzeläp durmaly. O imanyň hakynda gaty pikirde bolmaly, ýogsam iman ýagdaýyny elden berýär ýa. Sahabalaň ýaňky Fethi Şamyň gürrüňi dagy. Pygamber Muhammed dünýeden gidipdir, Siddik radiyallahu anh halyfa bolýar. Geçenki dersimizde şu gadar öwe gitdik ki, Siddik radiyallahu anhuň iberen häki 2000 leşger ki Ýezid ibn Ebu Sufýan bilen iberdi. O tarapdan Rebiat ibn Amr bilen iberdi. 2000 nefer bolup 8000 nefer rumilere garşy çykyp urşup durarlar şol. O tarapdan-da Şurahbil bin Hasene razyýallahu anhu pygamberiň katibi wahiý, wahiý geleni ýazýan sahabasy aňyrdan müň nefer bilen gelip bulara urup sag-aman 8000 neferden bir nefer dokunmapdyrlar kafirlerden. Şol durşuna gyrypdyrlar ýagny. O musulmanlardan-da 135 nefer-de şehit bolýar. Otam soňram olar näme etdi? Ma tamam mal ganymatlary iberdiler Mekgä Medinä. Medinä iberdiler. Musulmanlar olary görüp, beter hoş bolup, ýamaşan Hezreti Sydyk razyýallahu anhu ähli Mekgä name ýazdy. Otadan 500 nefer geldi. Taýfe name ýazdy, otadan 400 nefer geldi. Oşa suratynda başga-da ştada Sydyk razyýallahu anhunyň iberen namalary bar, ýamaşadan leşger üýşüp barýar indi. Medinä bir ulakan leşger dogrulanyp barýar. Bara-bara, bara köpelip barýar. Kim bilen uruşmaly şol? Rumy kafyrlar bilen uruşmaly. Şonda Abdullah ibn Seýid diýýär, Ebu Amyrdan men soradym diýýär, Hezreti Ebu Syddyk näce adam diýipdir-de. Näce adamdy diýipdir-de, özi görmäpdir-de. Onda diýipdir, Syddyk razyýallahu anhu bugdaý reňkdi diýipdir. Ak bolup ak de, gara bolup gara de. Bar ekendam, ýogy nädip, inçejik adam. Emmanda et, edafa et ýok, ýöne boýy gat bolan, boýy uzyndy diýýärler. Sakgaly kän gür däldi diýýär. Biziňki ýalak dälmişdik-de, sakgaly ýukarakmyşdyk. Şeýlem hawa, boldy. Ebu Amr aýtýar, şondan diýýär, 400 nefer diýýär, Hadramaut diýen ýerden geldi diýýär. Ýuwaş-ýuwaş Medinäň töweregine leşgerler üýşüp barýar. Sydyk razyýallahu anhu şonda Beni Kilap diýen taýfadan ýaňa bir nama ýazýar. Şeýle-şeýle geliň Allatagalaň ýolunda jihada gitmeli. Zahhak bin Sufýan diýen adam wagtyky nama barypdyr o taýfaň ýanyna, Sydyk razyýallahu anhu iberen nama barýar Benu Kilabyň ýanyna. Onsoň Olam ol näme etýär? Teşwik etýär öz milletini. Ýöne kim Halife-i Resulhynda name beripdir, bize nobat berlen, şeýle-şeýle, gideýliň diýýärler. Allaň dinine kömekçi bolaýyn diýýärler. Teýýarlanyň diýipdir-de. Şonda bir ýaşulyň biri aýaga galdy diýýär. Ony ýa-da hak diýipdir. Sen gideýin diýýän ýeriň bilýäňmi nireler diýipdir. Men Fransiýa, Ruma gitdim diýipdir. Olar şohy adamlar däl diýipdir. Kuwwatly, Jeňkju, beter edermen, ýok, ýok, ýaraglar, zatlar bar. Şu porum, şu jeren, ana gideýin diýip aýtýaň, sen habaryň barmy biz nirä garşy iberjek bolýaň? Biz araplar bir arap atymyz bar bol, küleräk gylyjymyz bar, bir edafa zat ýok. Biz olaryň hakynda garşy durup başarmaýas. Hezreti Hak şonda öne aýtdy diýýär, Pygamber Hudaýa hiç wagtda källik bilen nitdi piruz bolanak diýdi. Jeňgi Bedir görmediň diýdi. Ola müň neferläp başdan-aýak mujehhez, hemme diýen zatlary bar. Sahabalar 313 nefer diýipdi. Näde piruz bolarys diýipdi. Otaram näme kim Siddik razyýallahu anh, Hazreti Siddigiň özi murtedler bilen diýipdi, garşy durdy diýip. Murtedler palança müň nefer, sahabalar belli müň sanyply. Näpom şodan üstün çykar diýipdi. Oşa suratynda diýipdi, Allah bilen size kasam berýän, Ki öz gabylaňyzy zelil-har etmäň, siz başyky araplardan şeýle-şeýle kän atlaňyz zatlaňyz bar, umydywar bolnaň, Allahdan gorkuň we Halife Resulyňyza teslim boluň diýip diýýär. Gawy gürrüň berdi diýýär. Oň şondan sahabalar bir özüne geldi diýýär bir forum. O dogry aýtýar Sydyk razyýallahu anhu, azajyk jemaat kän jemaaty ýeňdi. Pygamber Hudaý salam azajyk jemaat kän jemaaty ýeňdi. We Kuranda-da şo gelýär. We kem min fiatin qalila Galabat fiýeten kesireten biiznillah we kem min fiýatin kalile çebesýar az jamaati ki çebesa az jamaati ki galabat fiýeten kesira kän jamaata piruz bolugly näporym biiznillah Allanyň mededi bilen Allanyň sana rugsady bilen. Az jamaat az bolsa bolsun, hudaýlykly bolsa Hudaý seni medet etýär. Şondan bular özlerine gelip, at-ulaglaryna münüp, şondan diýýär, olar-da diýýär Medinä üçin ýola çykdy diýýär. Şu taýda bir nokta bar, şony aýdyp gürrüň tökedeýin. We-de bir bir iş etjek bolup durlar, ara bir şöpek diýýär. Şeýle-şeýle-ha diýýär. Jogap-da berlipdir gapdaldan. Aýtjak bolýan diýanat ýol alyp barýan ýolunda şöbheler döredilýär. Şo şöbhelere jogap bermeklik gerek. Ýogsam bolýar, gitjek bolup duran adamlar galjak bolupdyr, şöpene jogap berlipdir, aýaga galypdyr, şeý dälmi? Şu günki gün bizde şeýle, ogluň bolsun, gyzyň bolsun, zenanaň bolsun, dostuň bolsun, hatda özüň bol, alyp barýan ýolunda saňa şöphe salanlarynda şu şöpheäni hetmi jogabyny tapmaklyk gerek, bilýän bolsaň jogabyny aýtmaklyk gerek, keç ýogsam imanyňa alyp barýan ýoluňa näme etýärler? Sandyradyp bar, ahyry sen alyp galýarlar. Alla bize towfyk bersin, Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.